Assalamu alaykum gadyrly adamlar. Hedreti bir öýde barada aqsa hötleşligimiziň ikinji bölümini siziň diqqatiňize hödürleýäris. Allahyň Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hicretiň 5-nji ýylynyň Şaban aýyna bolan müreýsi sebäşini hedreti bir öýdäni ýelçi hökmüni garşydaşlaryny berýär we hedreti bir öýde hem barıp El-Haris ibn Ebi Dirar bilen gürleşýär. Alan jogabyny Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ýetirýär. Hunayn sebäşini hedreti bir öýdäniň taýpasy bolan Eslem taýpasynyň iki baýdagy bardy. Olaryň birini hedreti bir öýde göterýärdi. Mekke ýeňişinde iki sany baýdak bardy. Biri bir öýdede beýleksi Najiya ibn el-Ajem dedi. Hedreti bir öýde Allahyň Resulü sallallahu aleyhi ve sellemiň wefatyndan soň Medinede uzak wagt durmaýar. Basra şäheriniň alynmagy bilen ol ýeri göçüp gelýär. Soňra beýik İslam dininiň şugulasyny jahana ýaýmak, iman nuruny ýüreklerde ornaşdyrmak we muslimançylygyň edep ahlagyny öwretmek maksady bilen Horasana gidýär. Käbir çeşmelerde bellenişine görä hedreti bir öýde hicri 62-nji ýa-da 63-nji ýylda Yezid bin Muawiýe'niň halifligi döwründe Merv şäherine wepat bolýar. Merwde bolanlygy üçin oňa Merwedi hem diýilipdir. Onun neslinin käbirleri Bagdada göçüp gaýdýarlar. Hedreti bir öýde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemden 150 töwerek hadis riwayat edýär. Bir öýde İbn Hüsaýbyň iki ogly bolupdyr. Biri Abdullah, beýleksi Süleyman. Bulardan Abdullah Merwde qady bolupdyr. Abdullah kakasy barada şeýle diýenligi barada riwayat bar. Kakam Merwde wepat etdi we şol ýerde hem jaýlanyldy. Ol gündegordaky muslimanlaryň serkerdesi we nur saçýan ışık çeşmesidir. Sebäbi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem eger sahabalarymdan biri islendik bir ýerde ölse, kıyamat güni ol ýerde ýaşaýanlaryň öňde barjysy we şuglasy, ýagny ışıgy bolar diýdi. Hedreti bir öýde ömrüniň soňuna çenli Merwde ýaşady. Merwde ýaşan döwründe Merw we töwereginde İslam dinini ýaýmakda muallim hökmünde uly rol oýnady we ilim bilen meşgul boldy. Takminan 11 ýyl töwerek Merwde ýaşan hedreti bir öýde Horasan halkyna öz söhbetleri bilen İslam dinini öwredipdi. Bu diýarlaryň İslamy kabul etmegine uly işlere sebäp boldy. Netijede hedreti bir öýde İbnül Hasayb müňlerce sahabalar kimin bir gahrman hökmüne dogduk mekanynyň müňlerce kilometr uzak ýere dilini, däwini bilmeýän ýat diýarlara hicret edipdir. Bütün ömrü boýunça da ýaşan ýerini ruhy taýdan nurlandyran sahabadyr. Merwdäki gubury ziýatçylara gapysyny açyp garaşypdyr. Allah hemmemize şefaatini nesip etsin. Gelin bolsa hedreti bir öýdäniň riwayat edilen hadislerinden bir näçesini bilelikde okalyň. Abdullah kakasy bir öýdeden şeýle eşitipdir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir adamyň Allahdan şeýle diýip dile edilmişdi. Allahym, seniň Allahdyňy we senden başga hiç gili taňry ýokdygyny, seniň ehad we sametdiňi, dogurmanlygyňy we dogurulmanlygyňy we seniň diniň we meňdeşiň ýoklugyna şaýatlyk edip senden isleýärmi we ýalbarýar. Muny eşiden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem nefsimi kudret eline tutan Allah'a kasam edýär. Bu adam Allah'ın iň beýik atlary bilen dilek etdi. Eger kim Allah'ın iň beýik atlary bilen dilek etse, oňa hukman jogap beriler, diýdi. Hedreti bir öýde Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemden şeýler riwayat eder. 3 zat adamyň gödöklügini we hormatsyzlygyny görkezýär. Ayakta dik durup boşamak, ýagny hajat getirmek, namaz okap oturmanka eli bilen maňaýyny süpürmek we secdedeka oflamak.